Assalamu alaykum hormatly agzalarym. Ine bu görýän sowgatlaryňyz size garaşýar. Biziň etmeli şertimiz gelýäňiz bir kowuş alýaňyz, bir kowuşundan. Bir kowuşuňyza bir bize çekip bilýäňiz. Her kowuşa bir bize. Siziň bagtyňyzdan şu sowgatlar garaşýar. Ine şu görýänleriňiz siziň üçin. Mehriban agzalarym, uly ýaşdan kiçi ýaşy çenni issenlik kowuşlar, krasowkalar, şypyklar, embiň ähli önümi bizde bar. Biziň ýene bir bähbitli zadymyz bar. Nagatdal görnüşde hem tölek edip bolýanlar. Ine şu sowgatlar siziň sowgatlaryňyz. Howlugyň akşamyz başlandyr. Biziň salgymyz Azady köçü Avtodrolga dukan 3. Habarlaşma üçin 864 01 05 88. Mehriban adamlar, siziň üçin bu täzelikler. Gelýäňiz, alýaňyz, bijaňyzy çekýäňiz.